Aydımdır saz, yüreklerin usalayıp, şakın nazlık bedeyendir insani. Erkana sayrayan bilbil misali, goy yanlansın, aydım sazın oğadı. Assalamu alaikum mehrbani ileşşir, hormatly muşuşlar, aydım sazın hormatly muştokları. Güllüyen gülaşýan güneşi diyarımızda berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni gahrman arkadagly ýurdumyzda Türkmenistan paragatçylygyň we anaşyň watanaty ýylymyzyň her bir günleri toýdur bayramlara şany wakalary we senýä. Elbetde şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuna barýan günlerimizde biz siziň her biriňizde bir jan saglygyny, işleriňiziň elmydamy üstünlükleri, rowaşlyklary we senmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Türkmen aýdym sasynyň otun ösdürmekde ägir türlü işler amala aşyrýan medeniýet halkın kalbydyr diýen gahrman arkadagymyza tüýsürekden alkyşlanmaly diýär. Gahrman arkadagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydamy rowaj alsyn. Atalarımızın arzu umutlarının bina olan garaşsyz hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlägem dowam bolsun. Mehrbani ileşler, hormatly muşuşlar, ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen owady çeleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny tomuş etmäge çagyrýar. Gepleşigimiziň başynda mehrbani tomuşuşlar adatdakylar ýaly gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyz bilen tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugynyň Neşriyat şapkany Orta Hüner Okuw Mekdebiniň Bagtyar talebi Ýüsüp Berdiýew. Şeýle-de Ýagşygelli Kakaýew adyny halkara Newit we Gaz Üniversitetiniň Bagtyar talebi söhbet berdi. Ýigitler gepleşigimiziň bugünkü sanyny hoş gördük. Tamam. Ene görüşme diýeli gahrman arkadagly ýurdumyzda berkarar döwletimiziň Bagtyar talipleri bolup alym bilim alýan mehriban arkadagymyzyň saýasynda elbette öz medeniýetini, sunutyny açyk görkezmek üçin hormatly arkadagymyz ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berdi. Halipa şäherlik mektebi giňgerme eýe boldy. Şu berkarar döwletimiziň Bagtyarlyk döwrüniň Bagtyar talipleri hökmünde döwrüň aýdymçylar hökmünde bir owazlar döwrüňde ileşmede ýetiräýin. Köp sağ ol Muhammed Öraz, bizim gahrman arkadagymyzyň saýasynda okuýas, alim bilim alýar. Öz sunatymyzy, medeniýetimizi açyk görkezmek üçin hormatly arkadagymyz bize ähli mümkinçilikleri döredip berdi. Biz ýaşlar üçin şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren gahrman hem mehriban arkadagymyza sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň jany sag, başy dik, il ýurt bähwetli, umumy adamda da ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolun, söhbet eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýüsüp Mehriban arkadagymyz bize öz ýekinimizi açyp görkezmäge mümkinçilikleri döredip berýär. Bedem şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, täze aýdymlar bilen şular ýaly taklanarda çykyş edýär. Bize şular ýaly taklanarda çykyş etmäge mümkinçilikleri döredip berýän hormatly arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmydam rowaşlyklary weslensin. köp sag bolun Ýüsüp, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi bolsap, Ýüsüp söhbet gepleşigimiziň birinji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň birinji şerti elbetde kalba singen aýdymlar diýip atlandyrylýar. Indi kalba singen aýdymlar şertimizde elimizde halipanyň dörejine degişi kalba singen aýdymlaryň sanyny her ýene täze şularyň içinden 3 aýdym saýlamaly, umumy jem 6 aýdym. Şol 6 aýdymy biz gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisine SMS ýolany ileşmede hödürler. İleşmede şol 6 aýdym içinden 1 aýdym saýlar. Ol aýdymam haýsyňyzyň hödürlen aýdymyz bolsa, şolam gepleşigimiziň birinji şertinde şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Şertimi düşnükli. Düşünükli. Düşnükli bolsanda aýdymlaryň sany goýup, her ýene şolaryň içinden 3 aýdym saýlaýar. Mehriban ileşler, hormatly muşuşlar, owady sahnat gepleşigimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa ýa bolmasa, gepleşigimiz bardaky teklipleriniz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini SMS-iňiz ýollaň. Çünki gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisi hemişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Indi aýdymçy ýigitden biziň häzir saýlan aýdymlaryň atlary bilen hemme tanış bolars. Aýdymlar saýladyňyzmy? Onu saýlan aýdymlaryň atlary bilen ileşmeden tanışdyralyň. Saýlan aýdymlaryň atlaryny aýtsaňyz, birinji saýlan aýdymlaryň ady, söhbet sizinki. Türkmenistanyň halk artisti Halipa Bagşymyz Atabay Çargulaýewiň ýerine ýetiren aýdymy Gunşa diýen aýdymy. Gunşa diýen aýdym. Ýüsüp sizinki. Menki ýarym gelýär diýen aýdym. Ýarym gelýär. Söhbet. İkinji aýdym men unutma diýen aýdym. Unutma diýen aýdym.
Bolýar. Ýüzüp sizinki? Gözelim diýen aýdym. Gözelim diýen aýdymy? Soňky aýdymy? 3-nji aýdym ben Muhammed Araz Keremli söz künnäf ilminden Keremiň aýdymy ýanky dağlara diýen. Dağlara diýen aýdym. Elbetde meşhur aýdymlaryň biri. Ýüzüp sizinki? Menki Saýatly Hemra destanynyň Hemrahym diýen aýdym. Hemrahym. Enep mehriban ileşler hormat tomuşçular aýdym şeýitlemeden saýlan aýdymlar şulardan ibarat. Inni gepleşmeden 05 54 ýysa belgisine SMS ýolan ileşmedi bize saatynda saýlap jaňa diýär. Görelüň jaňa çek ileşmez aýdymçylanmadan hödürlän aýdymlaryndan haýsy aýdym saýlarga gelin tomuş edilin. Alo. Alo salam. Salam. Biz Türkmen Owasy ýylynyň owady sahnat gepleşinden jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseň. Men Askova şäheriniň ýaşaýgysy Mekan Akbaradym. Mekan, bizim owady sahnat gepleşmeden bu sanyna 2 sany aýdym şeýitlemede gatnaşýap, söhbet berdi hem de Ýüsüp berdi. Aýdym şeýitlemede galbatyň aýdymlardan 3 aýdym saýlady, umumy jemi 6 aýdym. Şol 6 aýdymy biz häzir size hödürleýäs. Şolaryň içinden häzir siz bir aýdym saýlamaly. Sizin saýlajak aýdymmy diýip, haýsy aýdym şeýmeden hödürlän aýdym bolsa, şolam sizin üçin gepleşmeden birinçi şertinde şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Bolýar. Aýdymlaryň atları bilen tanış edýäs, aýdymlaryň üstüdiňle. Birinji gunço, ikinji ýarym gelýär, üçünji unutma, dördünji gözelim, beşinji dağlara, altıncam Hemrahym. Indi şolaryň aýsyny dinlemek isleýän. Eger mümkin bolsa şol 4-nji aýdym gözelim diýen aýdymy bir ýaýdyma berseňiz bir hoşal bolardy. Gözelim diýen aýdym saýlaýaňyz, ol aýdyma elbetde ýaş aýdym şeýdimit Ýüsüp berdi, hödürledi, Ýüsüp berdi fäder sizin üçin şol aýdym onda gepleşmeden birinçi şertinde ýerine ýetirip bereşeýler Ýüsüp. Onda mekan gepleşmede gatnaşanyň üçin köp sag bolun, işiňiz elmi daam üstünlikler ardy edýär, gepleşiklerden minnik sanlaryna gatnaşyp durun. Köp sag bolun. Sag bolun. Ine mehriban ileşler hormat tomuşçular, görüşme diýip jaňa deni ileşmede Ýüsüp berdi hödürlen gözelim diýen aýdym saýlady. Onda şol aýdymy ýerine ýetirip bereň. Ulu höwetlen başlygyna. Bu dünyada benim geleyim, ödovamda suyun, yarım güdülüm, ayrılık odunu, benim düdüğüm, ödovamda suyun, yarım güdülüm, güdül gürküm yürekte, süygüdür etti, yıllara bakışım, bağrım eretti. Güllerim aşağı kakar ödovamda senin yarım güdülüm Diyadayken oy gülme güllerin şehrihim idi Güller yüllerde gülme beğüllerde gülme meylardan reyhan gördüm senin nurkun uğramda sarinap girdim Aygıydı aydını şanına düzdüm Yaşa yıllar senin aşkında kuydum Ödovanda suyun yarım güdülüm Günle görmedim gülür yüzümü Bir karar men aygı görkü gülümü Senin diye yürüm sütümü Ödovanda suyun yarım güdülüm
şeylehim edin güllerine Edime beğenlerine Edime beğenlerden Reyhan vurdum senin Turkun bedene Riyadayken on Edime güllerine şeylehim edin güllerine Edime beğenlerine Edime beğenlerden Reyhan vurdum senin Turkun bedene Ene mehrbani ýeşler, hormatly tomuşaçlar, o wady saknat gepleşigimiziň birinji şertinde Ýüsüp Berdiýewiň ýerine ýetiren aýdymy diňlediňiz ýürüýte jaňa dilen ýyleşimiň istegi esasynda gözelim diýen aýdymy ýerine ýetirdi. Ýüsüp köp sag bolsun aýdýas, dörüjülük äliminde elmedam üstünlükler arzu edýäs. Indi Ýüsüp söhbet gepleşigimiziň ikinji şertine başlaýas. Ýyleşimiziň hem has bir gowy görýän şertleriniň biri elbetde seniň uşuň diýip atlandyrylýar. Senin uşun şertimizde häzir biziň ses rejissiýerimiz Atajan Halypalaň dörüjüne degişli aýdymlary ýanglandyrar. Ýanglanýan aýdymlary diňläp sesinden haýsyp Halypaň sesinden tanamaly. Şertimiz düşnükli. Düşnükli. Tomuş edýän bolsaňyz öňüm görönsiňiz. Onda senin uşun sahypamyzda başlaýaly. Başlaýaly. Senin uşun sahypamyzyň mehrbany ýyleşler, hormatly tomuşaçlar, barynjy aýdymy söhbet senin uşun ýanglanýar. Onu ünsü diňläň. Eger almak isteseňiz 4 saat jogaplarym bar, bilseňiz gönül jogap berip bilýäňiz. Onda aýdym gitdi, ünsü diňleýäs. Bu taraly çıksan dünya heyrana, dünya galar bide hayrana. Aydınlarımın nurana, nurana, mağrur bin masruğa, dağla basın. Aydınlarımın nurana, nurana, mağrur bin masruğa, dağla basın. Aýdym adap çalsana başy. Dogry, aýdym adap. Dogry indi ýerine ýetirýän Halypaň tanadyňam ýa jogap beralmak isleýän. Mümkin bolsa jogap bereşdäl. Onda jogaplar bilen biz tanış edýäs. 4 san jogappa, mehriban tomuşaçlar. Birinji jogap Biýgül Muradowa, ikinji Oradygül Gurdowa, üçünji Oguljan Makyba, dördünji Güljan Hümmedowa. 4 san jogap. Şolaryň haýsy dogry? Birinji Biýgül Muradowa, ikinji Oradygül Gurdowa, üçünji Oguljan Makyba, dördünjüm Güljan Hümmedowa. Oradyl gurdu am qadyan. Oradygül Gurdowa diýip pikir edýän. Pikiriňizi ütkötmek isleýän tek jogap kabul edip alamyz ok. Eger ütkötmek isleýän bolsaňyz ütkötmäge mümkinçiliginiz bar. 4 san jogap. Haýsy Halypaň sesine meňdiýär. Sesler boýunça pikirlenseňiz, anyk we dogry jogabyň üstünden baryp bilýäňiz. Eger söhbet näde dogry jogap berdi, sowal ýüzüp size geçýändir. Eger bilýän bolsaňyz jogabyňyzy özüňizde saklamaly. 4 san jogap Biýgül Muradowa, Biýgül Muradowa diýýär. Biýgül Muradowa diýip pikir edýän. Anyk bilema ýene çaklama. Ýöne çaklap Biýgül Muradowa diýip jogap berýän. Şo jogapda galýasmy? Jogap kabul edip alýas, mehriban tomuşaçlar, söhbet berdi, ýanglanan ses Biýgül Muradowa diýip jogap berýär. Jogap näde dogry? Eýnansakda söhbet jogap näde dogry? Jogaplaryň içinden Biýgül Muradowa aýrylýar. 3 tane jogap galýar. Ýüzüp indi haýsy jogap salýaňyz? Oradygül Gurdowa, Oguljan Makyba, Güljan Hümmedowa. Güljan Hümmedowa galy. Güljan Hümmedowa diýip pikir edýäňiz. Siz hem jogapda galýaňyzmy ýa pikir etmediniz? Galýaňyzmy? Onu jogap kabul edýäs, mehriban ýyleşler, hormatly tomuşaçlar. Ýüzüp Berdiýew hem Güljan Hümmedowa diýip jogap berýär. Jogap näde dogry? Ýüzüp jogap näde dogry? Gynansak-da ýanglanan ses Oguljan Makyba. Indi mehriban ýyleşler, hormatly tomuşaçlar, seniň uşun sahypamyzyň ikinji aýdymy Ýüzüp Berdiýew üçin ýanglanýar. Ýüzüp aýdymy ünsü diňleň. Ýüzüp näde dogry jogap berse, söhbet sowal size de geçýändir. Şoň üçin sidem aýdymy ünsü diňlemeli. Onda aýdym gitdi, üns berýär.
Jogap bereyim mi bunu? Önünün cevap var mı? Oo. Cevap almasından. Oo. Dinleyez. Türkmenistan'ın halk bağışlı devlet öktürfün yerine. Berekella, berekella. Elbette cevap doğru. Mehrbani ile sür hormat tomaşçılar doğrudan Türkmenistan'ın halk artisti devlet geldi öktür. Doğru, anık cevap vermeye başardınız. Yusuf Bey sizi kutlayaz. Şimdi senin uşun sahipamızın 3. aydımı, ikinize de denglik. Ol aydımı hazır telefon arkalı Halifalan bir de yerine getirip beri. Hazır Halifa bir telefon arkalı zanga diyaz. Zanga diyen Halifamızı yerine getiren aydımından sesinden haysı Halifa'dan tanıma. Şertimi düşünüklü. Oo. Ona düşünüklü olsa Halifa zanga diyaz. Mehriban tomaşçılar. Hani görüyaz. Halifa'nı tanarlar mı kan? Alo. Alo, salamu aleyküm. Aleykümselam. Halifa biz Türkmen Ovasıyla eliminin ovalı sahnat gepleşinden zanga diyaz. Gepleşimizin bu kusanında 2 tane aydım şeydimiz katnaşyap. Olorun birisi Hod Berdiyev, ikincisi Yusuf Berdiyev. Aydım şeyitten bilen bizim taksi tanıştıramızıq. Mümkün mü olsa meşhur aydımdan kadar bir bölük yerine getirip berdiniz. Ondan sonra sizin sesinizden aydım şeyitten sizi tanımağı bilmeyi başarırlar. Ünlüsülen dinleyez, baş üstüne. Bale. Barıyrın orunna çektim cephanı. Kalbim ken ağladı, yaş kolu gözüm. Levcalle yürekte, sevinin ode. Kalbim ken ağladı, yaş kolu gözüm. Levcalle yürekte, sevinin ode. Köp sağ olsun, haydi Halifa. Ulumda garaşmanızı xahiş ediyaz. Cevap var mı? Oo. Cevap? Türkmenistan'ın halk artisti Tuğhan Tuğhan Ural. Ural. Okey. Tuğhan Ural verdi cevap Oo. verýäňiz. Cevap almasızdan. Şu cevapda galýasmy? Oo. Ya pikir etmek isýäňem. Yaşa Tuğhan Ural. Şu cevapda galýaňyz. Berekella, elbette cevabım doğru. Mehriban ile hormatly müşahitler doğrudan Türkmenistanyň halk artisti Tuğhan Ural verdi. Tuğhan ağa aydym şeýitden sizi tanımak başardylar. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Aydym şeýitden de etjek arzuwlaryňyz bolsa, Halifa söz sizden başlasyň. Aydın şey ilklere edecek arzum mudama şey Tayland kärlerine ve palon doktorunu elbette Türkmenistan devletinde tanımalı olup birin sahnalamayı odan aydınlar bilen denemeni sisirmen arzu ediyen. Köp sag bolsun aýdýas Halifa. Arkadaky ýurdumyzda, o adyňyz elmede ama toýlarda, bayramlarda ýaňlanyp durmagyny bir de arzu edýäs. Üstünü kemraňyz bolsun. Köp sağ olun. Köp sag. Ene mehriban ile hormatly müşahitler, aydym şeýitlemeden ikizem Türkmenistanyň halk artisti Tuğhan Ural Berdiyev diýip jogap bermeňi başardylar. Jogaplarym dogry. Ende seniň uşuň sahypamyza tamamlandy. Gepleşigimiz ýene de aydym bilen dowam edelim. Gepleşigimiz ýa-ni Yusuf Berdiyev gözlerim diýen aydym ýerine ýetirdi birinçi şertinde. Ne mümkin bolsa söhbet sizin ýerine ýetirjek aydymyz bilen gepleşigimiz dowam edeli. Yusuf bilen bizem dinläli, aydym sa söýüjülerimiz dinlesinler diýen jalsyna. Baş üstüne Muhammed Aras. Dilim bağla düştüğümüzün yollara, yol başında halen yarı unutma. Hiran ettin tufan zümmül güllere, aşkla kıyın nubakarın unutma. Din gittin bağlarım min munna ağlar, ayrılık adına bağrımı dağlar. Aynı bir dil verip hümrümü bağlar, hümrü sana bağlı yarım unutma.
Leylimin başım tanrım meydana Zührü bilin meşgul bolsoň firana Mahmatly intizar unutma Sen gittin qaların men bunna ağla Ayrılığa ciğerim bağlar Gayrı bir dilbere kömlüğüme bağlar Kömlü sana bağlı yarım unutma Sen gittin qaların men bunna ağla Ayrılığa bağrımı dağlar Gayrı bir dilbere kömlüğüme bağlar Kömlü sana bağlı yarım unutma Ögelimin bir gün alın Gülüm gökdün duruy kunça Arkamana aşıklı salın Gül yakanın nuri kunça Arkamana aşıklı salın Gül yakanın nuri kunça Gözlüğün nurun gidip bana Sal umidli yar koçağa Süyüme teşler kasama Bolsa anam tarih kunça Süyüme teşler kasama Bolsa anam tarih kunça İçine giyem kumanma Gül yaşın satan gönlünmü Bir duadani iki bir mi Migir bolsa ari kunça Bir duadani iki bir mi Migir bolsa ari kunça Tedle sevi bolsun aya hayse sevi qalbın har Sabrlı bol anan oğlan yanı koymal yari
konça Sabırlı bol anan oğlan Yanı koyma yari konça Gül yakanın nuri konça Gözlün gökten duri konça Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmen Owady teleýylymynda Owady sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Indi yüzüp söhbet gepleşigimiziň 3-nji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň 3-nji şerti Owady sowallar diýip atlandyrylýar. Owady sowallar şertimizde meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan ýazgy şahyrlarymyz bar, sazyny ýazan kompozitorlarymyz bar. Biz kur boýunça sowal taýýarladyk. Heriňiz bir program saýlap bilýäňiz, ol öz isleňiz, haýsam orada bir ur saýlamaly. Haýsy ur saýlasaňyz, şol ur boýunça da biz size sowal bereriz. Şimdi düşünükli. Söhbet haýsy ur saýlaýas? Men şu sözüni ýazan şahyrlary. Şahyrlar uruny saýlaýaňyz. Saýlaýyn. Özüňiz şeper eserler okumagy gorýan şeýlem. O. Onu şahyrlar ur boýunça biz size häzir sowal bereriz. Indi Yusuf siz haýsy ur saýlaýan? Kompozitorlar saylan. Kompozitorlar saýlaýan bolýar. Kompozitorlar ur boýunça onda biz size sowal bereriz. Owady sowallar takypamyzyň birinji owady sowaly Yusuf size degişli. Aýdymyň ady Galmanam. Bir bölük dinläýärmi? Has bir anyk ýada düşürýärli. Ýada şey dinlesegem bolýar. Bilýäňim ýadyňa düşýän. Galmanam diýen aýdym. Qalmanam senden qalmanam, tahirim senden qalmanam. Berekella edilýärdi. Indi şol aýdymyň sadyny ýazan kompozitor kim? Jogap berýär, jogap berdim. Jogaplar bar. 4 san jogap. Jogaplar bilen onu häzir biz tanış edýäs. Birinji bolup bilejek jogap Atabliýew, ikinji Akmurat Şaryf, üçünji Döwletgel Ökdürow, dördünji Nuriyady Bayram. 4 san jogap. Atabliýew, Akmurat Şaryf, Döwletgel Ökdürow, Nuriyady Bayram. Nuriyady Bayram Diýip pikir etýän. Pikir edýän. Çak bilen tak ýöne belli jogap bereň dop. Şeýlem. Bolýar Nuriyady Bayram tagalan. Nuriyady Bayram tagalaňyz 4-nji jogap saýlaýaňyz. Şo jogabym kabul edip alýar. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Nuriyady Bayram diýip ýüzüp berdi. Jogap berýär. Jogap näme dogry? Beýnen zatda ýüzüp jogap näme dogry? Indi sowal söhbetde geçdi. Galmanam diýen aýdymyň sözleri haýsy desanyň Mümkin bolsa Muhammed Raz jogaplar alaýly. jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji Zöhre Tahir desanyň, ikinji Hürlükli Hemra desanyň, üçünji Leyli Mecnun desanyň, dördünji Ýüzüp Züleyha desanyň. Birinji şu Zöhre Tahir desanyň. Zöhre Tahir desanyň. O. Belki Ýüzüp Züleyha desanyň bolmaly. Anyk şu jogap aýdy biljek. Zöhre Tahir. Anyk jogap. Ýüzüp Tahirim senden qalmanam. Zöhre Tahir desanyň. Berekella, elbetde jogap dogry. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, dogrudan da Zöhre Tahir desanynyň Galmanam diýen aýdym. Indi owady sowallar sakypamyzyň ikinji owady sowaly söhbet size degişli. Aýdymyň ady Gitmesen. Gitme meniň gözlerimden, hayalımdan o gitmesen. Berekella. Indi şol aýdymyň sözleri haýsy şahyryň gözüne degişli. Jogaplar alaýyn. Jogaplar bilen tanış edýäs bolýar. Birinji jogap Mehmet Seyidow, ikinji Nuri Bayramow, üçünji Arap Gurbanow, dördünji Italmaz Nuriýew. 4 san jogap Mehmet Seyidow, Nuri Bayramow, Arap Gurbanow, Italmaz Nuriýew. Arap Gurbanow mukadiýan. Arap Gurbanow mukadi pikir edýäňiz, şak bilen jogap bereňiz. Pikir ýetmek isleýäňizmi ýa şo jogapda galýaňyz? Şu jogapda galaýyn Muhammed. Bolýar jogap kabul edip alýas. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Arap Gurbanow diýip söhbet berdi. Jogap berýär. Jogap näme dogry? Söhbet beýnazatda jogap näme dogry? Sowal Yusuf size geçdi.
Gitmesen ýenin aýdymyň Sağ. sadyny ýazan kompozitor kim? Jogap berişdeýin. Bolýar. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Şahar Nurim. İkinci Nur Hal Mehmed. Üçüncü Ata Abliv. Dördüncü Dana Töregöz. 4 sanjy jogap. Şu jogaplardan biri dogry. Şahar Nurimov, Nur Hal Mehmedov, Ata Abliv, Dana Töregöz. Çağır Nurim dip jogap berýän. Şu jogapda galýan. Ha. Jogap kabul edip alýas, mehrbany ile şu hormat tomoşaçylar, Şahar Nurimov dip ýüzüp berdi. Jogap berýär. Jogap ne dogry? Del jogap dogry. Berekella biz sizi gutlaýar dogrydan gitmesen ýene aýdym sadyny ýazan kompozitor Şahar Nurimov. Indi Janynem diýen aýdym. Indi şol aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Sadyny ýazan kompozitor kim? Kiňede de deňlik şu sowal. İlki söhbet sizin jogabyňyzy dinlärip, jogaplar almak isleýäsmi? Mümkin bolsa. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji Gara Seyitliýew, ikinji Aşyr Mämiliýew, üçüncü Gurban Nazar Ediýew, dördüncü Kerim Gurban Epeýew. Aşyr Mämiliýew. diýip Aşyr jogap- Mämiliýew. Hawa. İkinji jogap saýlaýaňyz, şu jogapda galýasmy? Owa galýan. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaçylar. Jogap dogry, berekella, elbetde jogap dogry. Aşyr Mämiliýewiň sözlerine döredilen Janynem diýen aýdym. Indi sady kompozitori, haýdy kompozitor. Jogaplar bilen tanış bolýasmy? Birinji jogap Aşyr Kuliýew, ikinji Dana Töregöz, üçüncü Ata Isadow, dördüncü Weli Muhadow. Aýty jogap Ata Isadow qady. Ata Isadow qady pikir edýäňiz, üçüncü jogap saýlaýaňyz. Şu jogapda galýasmy? O galaýyn şu jogap. Jogap dogry, berekella, elbetde jogap dogry, dogrudan Ata Isadowyň sadyna döredilen Janynem diýen aýdym. Berekella, ýigitler owal sowalar sakypamydan tamamlanyp, bu şertimizde de ikiňizem deňeden bolduňyz. Indi gepleşigimizi Yusuf'un yerine yetirjek aýdymlar bilen dowam edeli, söhbet bilen bizem dinläli, aýdymsa söýjülemizem dinlesinler, diýjarsyn. Ol höweslen ýerine ýetirip berýär. Ağalarım senin üçini verdim. Yine otlar kalmazana hemrahım. Gönlümden diyada bolayıp bu derdim bu derdim. Yine koydum yol beni hemrahım. Hemrahım, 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 hemrahım. Hemrahım, hemrahım. Hemrahım, hemrahım, hemrahım. Keşke başta görmeydim bu dişi. Düşünmeydi benden bunu hiç kişi. Keşke başta görmeydim bu dişi. Düşünmeydi benden bunu hiç kişi. Çünkü inni çeker boldum bu derdi boy, bu derdi boy, bu derdi. Yine koydum yavuz beni hemrahım, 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 hemrahım. Rwayder dünya tapkan bereyin.
Teň barymda 5 gün döwran süreyin. Birinçe mihman men yüdüm göreyin oy, göreyin oy, göreyin. Netihatım budur sana hemrahım, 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 hemrahım. Keşke başta görmeydim bu dişi, işitmeydim benden bunu hiç kişi. Keşke başta görmeydim bu dişi, işitmeydim benden bunu hiç kişi. Çünkü yine şeker bollum bu derdi boy, bu derdi boy, bu derdi. Beni koydum yol güne hemrahım, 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 hemrahım. Mehriban ileşler, hormat tomuşuşlar, o wagty saknat gepleşigimiz dowam edýär. Indi ýüzüp söhbet gepleşigimizde 4-nji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň hem mehriban tomuşuşlar 4-nji şerti saýlanan aýdymlar diýip atlanyrlar. Indi saýlanan aýdymlar şertimizde ýene diýelimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollan ileşmemiziň aýdymlarynyň sany bol. Her ýene şoň üçin bir aýdym saýlaýaňyz, ondan soňra şol aýdymlary dinlemek isläp SMS ýollan ileşmemiziň sanyny girip seredip görürüz. Hemde olaryň atlary bilen ileşmemi tanıştyrar. Şertimiz düşnükli bolsa, her ýene bir aýdym saýlaýaňyz. Mehriban ileşler, hormat tomuşuşlar, eger gepleşigimizde dinlemek isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň şu 0554 gysa belgisine SMS-iňizi ýollang. Çünki gepleşigimiziň şu 4-nji şertinde gepleşigimizi atlaşýan aýdymçylar siziň dinlemek isleýän aýdymlaryňyzy başardygynyň bildiginden şu şertimizde ýerine ýetirip bererler. Aýdym saýladyňyz? Saýladyk. Onda saýlan aýdymlaryňyň atlary bilen ileşmemizi tanıştyrýas. Söhbet siziň saýlan aýdymynyň ady? Şu dağlara diýen aýdym saýladım. Dağlara diýen aýdym saýlaýaňyz, owadan aýdymlaryň biri. Ýüzüpsiz? Yarım gelýär diýen aýdym saýladım. Yarım gelýär. Onda şol aýdymlary dinlemek isläp SMS ýolany ileşmeden fanyny girip seredip görýäs hemde olaryň atlary bilen sizi tanış edýär. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýna Şary we Gaýna Nezip Gadir Ullaýdanyň isleg üçin şol dağlara diýen aýdymy öz SMS-lerini ýollapdyr. Hemde Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Nur Sultan Durduýew yarım gelýär diýen aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyr. Hemde Lewap welaýatynyň Çerjew etrawynyň Ogul Sultan Hojoglýew başgalasy hemde Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň Gurban Sultan Şenliýew Aşgabat şäheriniň Tagynurdy Şaryflyň maşgala agdalar üçin şol aýdym SMS-lerini ýollapdyr. Ahly welaýatynyň Gemowasynyň ýaşaýjysy Begenç Aşyryň maşgalasy hemde Marw welaýatynyň Wekilbazar etrawynyň Ýazemal Şajiwalyň maşgala agdalar üçin şol aýdymlary dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyrlar. Onu SMS ýollan ileşmeden istekleri oýunçyny aýdymlary ýerine ýetirip bereň. Baş üstüne. Hey hey, algar koşan kanan, bağlam çare, dereleri alman ardan.
Cennet kıyılarına minle Benim tüyün yarım geliye Asılatıp tekin yürer Benim tüyün yarım geliye Cennet kıyılarına minle Benim tüyün yarım geliye Asılatıp tekin yürer Benim tüyün yarım geliye Gitteşin fücütüler Kara gidiyor güller Gitteşin fücütüler Kara gidiyor güller Men aşıktan yüdün güller Benim tüyün yarım geliye Men aşıktan yüdün güller Benim tüyün yarım geliye Ay menin yarımın minle Akbılıda ölün gülle Tüyen itim qardi ire Benim tüyün yarım geliye Ay menin yarımın minle Akbılıda ölün gülle Tüyen itim qardi ire Benim tüyün yarım geliye Yan düşüne qarlar irer Aşık olan yarım güller Yan düşüne qarlar irer Aşık olan yarım güller Bir kıbaltım bolup dürer Benim tüyün yarım geliye Bir kıbaltım bolup dürer Benim tüyün yarım geliye Benim tüyün yarım geliye Benim almanarım geliye Enep mehribani ilişkiler hormat tomuşuşlar. Gepleşmeden bugünkü sananyny ýaşdaky aýdym şeýitden biz söhbet berdiýiň hemde ýüzüp berdiýiň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňlediňiz. Taýýarlan şertden bize başardygynyň bildiginden jogaplaryny bermek başardylar. Gepleşmeden bugünkü sanyna gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Gepleşmeden bugünkü sanam ahyrlap barýar. Gepleşmeden ahyrynda ýene bir ýola biz size dörejlik üstünlüklerini arzuwlaýas. Okuňyzy üstünlükli tamamlap saýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup yurdumyzda, watanymyzda gerekli hünärmenler bolup ýetişmeňizi arzuw edýär. Sag bolun Muhammed Orad. Siz hem şu gepleşigede çağıranyňyz üçin şular ýaly owal sahnalarda biziň öz zehinimizi açyk görkezmäge mümkinçilikler eden gahrman arkadamyza ýene bir ýola köp sag bolsuny aýdýar. Goý gahrman arkadamyzyň jansag başydyk il ýurt bähli tutýan tutumly işleri
elmedam arawa jalsyn. Bir de şular ýaly döwrewap gepleşiklerde, döwrewap sahnalarda çykyş etmäge giň mümkinçilikler açyp berýän mehriban arkadamyz hem köp sag bolsun aýdýan. Medeniýetimiziň, sunatymyzyň hak gowanlary, gahrman, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun. Elmedam döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işlerini rowaşlyklar ýar bolsun. Köp sağ olun Yusuf Çökut, heden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Owadyňyz elmydama arkadagy ýurdumyzda, toýlarda, bayramlarda elmydama ýanlanyp durmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Sag bolun Muhammed aga. Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçylar. Ene şunuň bilen owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip gutarýar. Biz ýene bir ýolap medeniýetimizde, sunatymyzda şeýakly sarpa goýýan türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda rowşan geljege tarap alyp barýan gahrman arkadamyzy tüýsüremizden alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Sizin her biriňiziň maşgula ojoklarynızda saga gülküleri, ene hudulary türkmen, aýdym saadlary hemişe ýanlanyp dursun. 70'leriň inlik sanlaryny görüşýänçek hoş, sag bolun.